Hormatly prezidentimizin tawşyry boýunça Türkmenistanyň wekilitine Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Gelin Muradov ýol başlyk etdi. Türkmenistanyň wekilitiniň ýol başlygy kiçi dödümde başlanan mejlis atnaşlara ýüzlenip, arkadaly gahryman serdarymyň mehirli salamyny we üstünlükli işlemek baradaky arzuwlaryny ýetirdi. Garaşdy döwletleriň arkalaşyklarynyň şäherlerine hyzmatdaşlaryň ileri tutulýan ugurlaryny ara maslahatlaşmak üçin Aşgabatda gelmek baradaky çakylygy kabul edilmekleri üçin ýygnananlary hoşaýlyk beýan edildi. Şunda Türkmenistanyň umumy awadaşlygyň berkbitlerine laýyk gelýän döwletary hyzmatdaşlygy pogtolandyrmagy we giňertmäge çalyşýanyny ataldy. Toňra garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň baş sekretary Sergey Lebezew mejlisiň gün tertibi boýunça deýişli maglumat bilen çykyş etdi. Gün tertibi tasdiqlanandan soňra garaşdy döwletleriň arkalaşyklarynyň şäherlerine hyzmatdaşlyk etmegiň möhüm meseleleri, hususan öýdary berkbetli sewda ykdysadynyň geljegi barada gadaklanma bildirilip pikir alşyldy. Şonuň bilen baglanykda ykdysadyň durly podoktoryna netijeli gatnaşyklary giňeltmek, öýdary halit dolanşanyň meçhurlaryny artdyrmak hemde ony diversifikasyalashdyrmak üçin uly kuwatyň we mümkinçilikleriň bardygy bellendi. Şunda bir urdaky hyzmatdaşlygy goşdurýan arkalaşygyň şäherlerine gazanylan alalaşyklaryň hemde şertnamalaryň garaşdy döwletleriň arkalaşyklarynyň döwlet başçylarynyň geňeşiniň hemde hökümet başçylarynyň geňeşiniň deýişli çözgütleriniň amala aşyrylmagyny üpjün edýän ýerine ýetirjek guramy hökmünde garaşdy döwletleriň arkalaşyklarynyň ykdysady geňeşine möhüm orun deýişirler. Türkmenistan şeýrede ekologiýa we howa, aly gowpsuzlygyny öpüşen etmek meselelerini çözmäge ören jogapkärçilikli çemeleşmek bilen suw taşytlaýjy tehnologiýalar, tebigat enerjili peýdalanmak, owa senat kooperasiýasy we ekologiýa ugrly tassamalar ulgamyny öýdary atnaşyklary giňeltmek ugruna çykyş edýär. Mejlisiň gün tertibiniň şäherlerine garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň hökümet başçylarynyň geňeşiniň nowatdaky mejlisiniň geçiriljek senesi we ýeri baradaky mesele garaldy. Soňra mejlis öz işini giňişlendirmede dowam etdi. Mejlisiň dowamyna döwletary hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan meseleler boýunça netijeli pikir alşmalar boldy. Öýdary berkbetli ykdysady hyzmatdaşlygy pogtolandyrmaga, uly arawalanşygyny giňeltmäge, sany tehnologiýalary ösdürmäge hemde senaga taýdan ýakynlaşmaň döwrabak guralaryny döretmäge aýratyn ünsberli. Bir tarap Türkmenistan garaşdy döwletleriň arkalaşyklarynyň asesiyelenen aglasy bolmak bilen arkalaşygyň ýurtlary bilen deň hukukly we netijeli hyzmatdaşlyga ygaralydyr. Munyň öňünde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyň başyna başlan we häzirki hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman serdarymyň başçylygyny üstünlükli durmuşa geçirilýän ýurdumyň daşary syýasatynyň ileri tutulýan ugurlaryna laýyk gelýär. Ýurdumyz garaşdy döwletleriň arkalaşyklaryna agla döwletleri bilen gatnaşyklary taryhyň dowamyny kemale gelen dostluň we hoşnetli goňşulygyň esasyna gurap, köpügora hyzmatdaşlyk meselelerine işçiň orny eýelýär. Hemde onuň uly mümkinçiliklerinden netijeli peýdalanmak boýunça anyk başlangyçlary öňe sürýär. Şeýlekde syýasy babatda sewit gowpsuzlygyny we öýdary ynanşmak ýagdaýyny pogtolandyrmaga, bir taraplyk ýöregelerini ilerletmäge, parakaçylyk dialogunyň hemde öýdary düşünişmeň meýdançasy hökmünde garaşdy döwletleriň arkalaşyklarynyň ornuny pogtolandyrmak maksadyna diplomatiýa gurallardan netijeli peýdalanmaga aýratyn ünsberli. Ýurdumyz halkara hukugyny gorumak boýunça tagallalary utgaşdyrmak ugruna çykyş edip, hyzmatdaş döwletlere Birleşen Milletler Guramatynyň çäklerini alalaşykly diplomatik ugry işläp taýýarlamagy teklip edýär. Türkmenistan şeýrede sewda ykdysady ulgamda hyzmatdaşlyk ösdürmek boýunça başlangyçlary ilerletmäge çalışýar. Şonuň bilen bir hatarda innovasiýa babatda öýdary gatnaşyklary aýratyn ünsberliýär. Häzirki wagtda ol ýaklymy giňişlikde BSSG okyplygyň möhüm şert bolup durýar. Ansan perur ulgam, şol sany bilim, ilim we medeniýet, syýahatçylyk, sport, ýaşlar babatda alşmalar, köpçüliklerin habar beriş terişleri, Türkmenistanyň garaşdy döwletleriň arkalaşyklaryna agla ýurtlaryna başçylyk etmeginiň ileri tutulýan ugurlarynyň bir hökmüne kesitlendi. Saglyk goruş ulgamam tagallalary birleşdirmek möhüm ugurlarynyň biridir. Ma'lum bolýar 2026-njy ýyl garaşdy döwletleriň arkalaşygyna saglyk gorumyň ýyly diýilip yglan edildi. Bellenşýärlik härekadaman şertlerini öýdary berkbitligi, birek-bireň berkbitlerine hormat goýmagy hemde udak möhletli strategik garaşlara esaslanýan hyzmatdaşlygyň durnukly guralaryny döretmäge alalaşykly çemeleşmeler zerur bolup durýar.
Şunun bilen baglanykda Türkmenistanyň ulag we logistikany bu ulgamlarda şeýlede sewda ulgamyna sany çözgütleri ösdürmegi hyzmatdaşlygyň has möhüm we geljegi ulu uğurlarynyň hatarına kisitleýänligi bellenli. Şeýlede massaga sergi işe senaga toplumynyň pudoklaryna sany özgörtmeler ulgamlaryna beýleki bir näçe uğurlarda hyzmatdaşlygyň geljegi aral maslahatlaşyldy. Beýleki bir näçe uğurlarda hyzmatdaşlygy pogtalanyrmak meseleleri boýunça pikir alşyldy. Türkmenistan innowasion ösüş ýoluna düşmek bilen ykdysadyýaty, şol sany, senagat we ulag pudoklaryny sany özgörtmek boýunça ýygy ädimler edýär. Her zaman şertlerine sany we intellektual tehnologiýalaryň ornaşdyrmagy senagat aýdan ösüşiň pudoklary döwrewaplaşdyrmagyň önümçiligiň netijelegini hilini we çeýiligini ýokarlandyrmagyň netijede önümleriň bäsesige okuyup bilegiň berketmegiň möhüm şertidir. Sewda, ulag we logistika ulgamlaryna sany çözgütleriň ulanylmagy, haritlary iýermegiň logistika binýadyny pogtalandyrmaga mümkinçilik berýär. Munyň özü bolsa eksport import amallaryny we tutuşlygyny sewda çärelerini ýeňilleşdirýär. Türkmenistana sany ykdysadyýaty ösdürmek 2026-2028 ýyllar üçin konsepsiýasynyň we degişli döwlet maksatnamasynyň kabul edilmegi ýurdumyzda sany ulgama geçmek işiniň täze tapgyryny alamatlanyrdy. Olar arkadalyk gahryman herdarymyň kararlary bilen tasdiklandy. Türkmenistan bir uğurda döwletara hyzmatdaşlygy işçileşdirmek meselelerini jogapkärçilik leşemeleşip senagat kooperatsiýasyny giňeltmek, energetika, himiýa we dokma senagaty, dağ magdan toplumy, gorlaşyk terişdelerini öňdürmek ýaly ulgamlarda we beýleki bir näçe pudoklarda möhüm tassamalary durmuşa geçirmek geljegiň ullugyny belleýär. Şeýlede Türkmenistan tarapyndan 2027-nji ýylda Belarus Respublikasynyň Minsk şäherini, 2028-nji ýylda Gazagystan Respublikasynyň Karaganda şäherini garaşy döwletleriň arkalaşyklarynyň ýaşlar paýtagty diýip eglan edilmegi hakynaky çözgüt gollandy. Şunda Türkmenistanyň insanperwer we ýaşlar wagtdaky hyzmatdaşlygy arkalaşyň döwletleriň we halklaryň arasynda özara düşünişmek we udak möhletli gatnaşyklaryň möhüm şerti hökmüne garaýanygy bellendi. Şeýлекde garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bede watlat munada mekan ýylyna paýtatymyza geçirilen garaşy döwletleriň arkalaşygynyň hökümet başdanlarynyň geňeşiniň mejlisi döwletimiň garaşy döwletleriň arkalaşygynyň çäklerini iki taraplaýyn we köp taraplaýyn hyzmatdaşlygy we netijeli halkara gatnaşyklary ygrarlygyny ýene döwletek aýdynlygyny görkezdi. Şeýlede arkalaşygy ýurtlaryň ähli umumy awadançylygyň we durnukly ösüşiň beýikliklerine laýyk gelýän giň gerimli hyzmatdaşlygy muny meýlekde işleňleşdirmäge çalışýanlyklaryny tasdiklady. Mejlis tamamlanandan soňra jemleji resminamalara gol çekmek dawarat boldy. Şolaryň hataryna 2027-nji ýylda Minsk şäheriniň, 2028-nji ýylda Karaganda şäheriniň garaşy döwletleriň arkalaşyklarynyň ýaşlar paýtagty diýilip eglan edilmegi hakyna çözgüt bar. Mehman feýerlik we garaşy döwletleriň arkalaşyklarynyň hökümet başdanlarynyň geňeşiniň mejlisiniň ýokary derejede gurulmagy üçin Türkmenistana hoşalyk bildirdi. Bu mejlisiň işçiň we netijeli ýagdaýda geçenligi bellendi. Garaşy döwletleriň arkalaşyklarynyň hökümet başdanlarynyň geňeşiniň mejlisiniň netijeleri metbuat maslahatyna beýan edildi. Belenşýaly garaşy döwletleriň arkalaşyklarynyň çäklerini, hyzmatdaşlygyň iň meseleleri gyzyklanma bildirilip aral maslahatlaşyldy. Şunda mejlisiň ýokary gurulmaçylyk derejesi hemde onuň netijeli häzete iyi bolanyny taly. Gün tertibine girdilen meseleleriň ählisi boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Resminamalaryň bir näçesine gol çekildi. Mejlisiň netijeleriniň garaşy döwletleriň arkalaşygyna döwletleriň arasynda köp ugurly hemde özara behbetli hyzmatdaşlygy muny meýlekde okuny ösdürmäge ýardym etjekdigini anam bildirdi. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatyrmaçlygy gahryman arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyza şu mejlisi guramaga beren gollawy hemde bilelikde üstünlükli işlemek üçin döredilen ajaýyp şertler üçin hoşalyk beýan edildi. Şunun bilen baglykda garaşy döwletleriň arkalaşygynyň giňişligine netijeli döwletara hyzmatdaşlygy ösdürmäge, ýakynlaşmak hereketlerini höwetlendirmäge däp bolan dostlukly, hoşnetli goňşuluk gatnaşyklaryny pogtalandyrmaga ýurdumynyň ägirt uly goşandyny taly.